انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Jeňetmäge çıkın yeňil halyňyzda we agyr halyňyzda we malyňyz bilen we janyňyz bilen şu zat siziň üçin haýyrlydyr eger bilseňiz. لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون. Eger ýakynda bir gola gelýän mal bolsady we asan bir musaferet bolsady, onda saňa taby bolardylar. Lakin şolara ýol uzak boldy. Ve indi Hudaý bilen gasam içerler, eger biz gadir bolsadyk siz bilen bile meydana çykardyk diýip. Olar özlerini helak ederler yalandan gasam içip. Ve Allah tebarek ve taala bilýändir tahqiq şolar yalançydygyny. Afallahu anka lima azinta lahum hatta yatabayyana lakallazina sadaqu ve ta'lamal kâzibin. Huda seni afwetdi. Sebep näme? Sen şolara jeňden galmaga ijaza berdin. Ta size dogruçylar bilen yalançylar aşkar bolýança. Kefinde dogruçylar kimdir? Ve kefinde yalançylar kimdir bilýänçä. لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين. Oltor adamlar ike Hudaýy we kıyamata imanlar bardy. Olar senden ezno ijaza istemezler. Hudaý ýolunda mallary bilen we janlary bilen jeň etmekden galmaga. Allah tebarek we taala muttaqilary we perhizkarlary bilýändir. إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون. Tahqiq senden ijaza isterler galmaga. Oltor adamlar ike Hudaýy we kıyamata imanlary ýokdy we galplary şeke düşendir. Pes şolar özleriniň şeklerini sergerdandyrlar. وَلَوْ أَرَادُوا الْخُرُوجَ لَأَعَدُّوا لَهُ عُدَّةً وَلَكِنْ كَرِهَ اللَّهُ بِعَاثَهُمْ فَثَبَّطَهُمْ وَقِيلَ اقْعُدُوا مَعَ الْقَاعِدِينَ. Ve eger şolar jeň üçin çykmaga irade etselerdi, onda çykmaga amadalyk görüp esbab-ı alatlaryny teýýarlardylar. Welakin Allah tebarek we taala şolaryň çykmagyny söýmedi. Pes şolaryny çykmakdan saklap alyp galdy. We şolara aýdyldy, oturuň öýde başga oturýarlar bilen bile. لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين. Eger münafıklar siz bilen bile meydana çyksalar, size fesatdan başga ziyad etmezler. We siziň araňyzda çakkan gezerler fitne gözläp. We siziň araňyzda şolar üçin nemmamçylyk edip habarlaryňyzy eltip berýän bardyr.
va Alloh tabarak va taolo zolimlari bilgandir.